Aydım sazı bayramçılık çıkışlarına betlenen matlaatın açılış davarati Oğuzhanadınaqı İnjinier Teknologiyalar Üniversitetine geçirildi. Geri ilini beletek bu yuqarı oku mektebi döwletimizin intellektual we ilmi teňki mümkinçilikleriniň ösüşiniň etasi merkezlerinden birine urildi. Bu ýerde üniversitetiň talipleri we ýaşy morunlar tarapyndan guralan innowasion taslamalar we teknologiýalaryň ajaýyp sergisi ýurdumyzyň öňde barjy ýokary oku mektebiniň borda gadanýan üstünliklerine göz ýetirmäge mümkinçilik berdi. Şeýle hem bu ýerde türkmeniň awaýy muralyp halkymyzyň günnelik durmuşyny, milli medeniýetimiziň baýlygyny we midemedligini görkezýän gymmatlyklar ýaýwanlanyrly. Maslahatda gatnaşçylara milli tagamlar hödür edildi. Oğuzlar Aydymsaz toparynyň halkymyzyň gadymy däpde sorlaryny esaslanýar ajaýyp çykyşlary daşary ýurtly mihmanlarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Köpe uçkunly häsiýete eýe bolan dabara ýygnanylan ruhuny berende oturdy. Maslahatyň gün tertibini alma barlalyň esasy urlary boýunça hyzmatdaşlygyň, täze tehnologiýalar ornaşdyrmagyň meseleleri girdildi. Umumy meclisiň dowamyna Belarusyň, Türkiýanyň, Hataýyň, Awstriýanyň, Ýaponiýanyň meşhur ilim merkezleriniň wekilleri çykyş etdiler. Mehmanlar nano we himi tehnologiýalary, energetika, biotehnologiýa, molekulyar biologiýa, owu hyjylygy, ekologiýa, genetika ýaly urlarda hyzmatdaşlygyň geljegi we bilelikdäki taslamaları amala aşyrmagyň mümkinçilikleri boýunça öz garaýşlaryny beýan etdiler. Şol sanna türkmen alimlerining çykyşlaryna salyk öreş we derman tenagat podogyny işläp taýýarlamalaryň netijeligini ýokarlandyrmak meselelerini aýratyn üns çekilip, maglumat aragatnaşyk tehnologiýalary, intellektual ulgamlar ýaly giň ugurlarda ulanmagyň milli we halkara tejribesi aýratyn beýan edildi. Maslahatda ýurdumyzyň daşary ýurtlar bilen ilmi teňki hyzmatdaşlygynyň geljegi we hukuk esaslary barada edilen çykyşlar uly gyzyklanma döretdi. Ýurdumyzda amal aşyrylýan düýpli özgertmeleň, ilim we bilim ulgamynyň ýokary ösüş derejesiniň dürli urlarda alimlaryň özara hyzmatdaşlygyna etergi berenligi bellenildi. Maslahatda gatnaşan daşary ýurtly alimler türkmen kärdeşleri bilen köp orly netijeli hyzmatdaşlygy bilen wirakda giňeltmäge, çuňlaşdyrmaga taýýardyklaryny tasdiklap, milli ösüş maksatnamalarynyň ileri tutulýan urlarynyň çäklerini gatnaşyklary ösürmek boýunça pikir alşdylar. Forma gatnaşyjylar Türkmenistanyň ähli gün tertibiniň ähli möhüm meseleleri, elkinji nowatda sanly we ýaşyl çözgütleri ilerletmekde köp taraply hyzmatdaşlygy işden gatnaşmaga taýýardygy barada umum düşünjelerini beýan etdiler. Umum meclis tamamlanandan soň maslahatyň işi bölümlerde dowam etdi. Biotehnologiýalary, molekulyar biologiýa, owu hyjylyk, ekologiýa we genetika urlaryny ilmi täsir ösürmek meseleleri, ýaşyl ykdysadyýetde ekolog biotehnologiýalaryň ornatly meclisde aralyk maslahatlaşyldy. Meclise howaň üýtgemegi sosial işleriniň rejeli ulanylşy bilen bagly meseleler owu hyjylyk ilminiň we bu podogyň innowasion ösüşiniň wezipelerini girdildi. Köp ýurtlaryň ilmi barlygy we tejribe konstruktorçylyk merkezleri tarapyndan şol sany ekologiýa taýdan huply täze tehnologiýalary işläp taýýarlamak, dürli podoklarda ilmi önümçilik maksatly işleri geçirmegiň enjamlaşdyrylşy. Şeýle hem gaýtadan dikeldilýän energetika, elkinji nowatda bolsa gün energetika ýaly uğurlarda üstünlikli durmuşa geçirilen taslamalar maslahatyň ýaşyl ykdysadyýetde nanotehnologiýalaryň ornatly bölümine gatnaşylan üns merkezinde boldy. Salyk öreş we derman tenagaty ulgamyny ilmi barlygynyň netijeligini ýokarlandyrmak ýaly meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Ýaşyl ykdysadyýetde maglumat tehnologiýalaryň ornatly bölümde aragatnaşyk podogyny öňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmagy, program öpçünçiligine, kosmos we hemra çözgütlerine, ulug logistika ulgamyna, şäher hojalygyny ýöretmek we beýleki ugurlara bagyşlanan çykyşlar uraldy. Ilmi oýlap tapyşlar we ilmi gözlegi işlerini alyp barmakda berýän hemme taraplyň gollawlary, döret berýän zerur şertleri hemde maslahatyň ýokary guramaçylygy üçin hormatly prezidentimize hemde gahrman arkadagymyza çoňmur hoşallyk bildiren ilmi maslahata gatnaşyklary özleri wehwetli hyzmatdaşlygy bilen beýlegim ösürmäge agrarlyklaryny aýtdylar. Maslahatyň çäklerini Türkmenistanyň Oğuzhan adyndaky Injinier Teknologiýalar Üniversiteti tarapyndan innowasion tehnologiýalar boýunça ýurdumyzyň ýaşlarynyň arasyna ygran edilen bätleşiň jemlenildi hemde ýeňjileri tyýlamak dawarat boldy. Halkymyzyň intellektual mümkinçiliklerini dolu güýçünde durmuşa geçirmek üçin şertleri öpçün etmegi maksat edilýän döwlet başdanmadan bilim we ilim ulgamynyň başlangyçlary, odaly bilen watanymyzyň ykbaly Türkmenistanyň häzirki we erterki nesilleriniň geljegi üçin ýokary jogapkärçilik bilen şertlendirilendir.
Maslahatın çeklerini iki taraplayın ehtinamelara gol çekmek davraty geçirildi. Türkmenistanyň Owuzhan adynaky Injenier Tehnologiýalar Uniwersiteti bilen Malaýziýanyň Tenaga Milli Uniwersitetining arasynda özara düşünşmek hakyna ehtnama. Şol ýokary okuw mekdebi bilen Hytaýyň Demirgazy Konserwator Oba hojalyk we tokoýçylyk uniwersitetining arasynda özara düşünşmek hakyna ehtnama. Şeýlekem Kawasaki Tenagat Ösüş Institutynyň Nano meditsina innovasiýa merkeziniň arasynda özara düşünşmek hakyna ehtnama gol çekildi.